Don gerek. Ne beylesen adamzat, çıplak doğdun, don gerek. Ak süt emdin, ulollun, ağlayırsen, nan gerek. Atan hoşnut bolmağa, eneň mehrin salmağa, yediğinde din bilmäge, okyrga Kur'an gerek. Saylayırsen dilbendin, yoğnolar bilin, bendin, 15'te arzu mendin, yar gerek, juwan gerek. Juwan tapdın guçmağa, ayşu aşret açmağa, andan soň ip içmäge, bir tükenmez nan gerek. Köňlüň injidip halkyň, hoşnut etseň öz hulkyň, rum, pereň bolsa mülküň, heniz azdyr, kän gerek. Yatsaň düşekde bimar, ıssyg etmez malukär, zer dökseň harwar harwar, göze iýilmez, jan gerek. Doga bilen är dörer, ýagmyr bilen yer göger, är oldur, alkyş alar, yerlere baran gerek. Ajal gelir, oýda ýok, görmek ýylla, aýda ýok, hiç bir zatdan peýda ýok, bir nuri iman gerek. Magtym guly sözleýän, neçe mahfy gizleýän, bir many pehm eýleýän, akylly yaran gerek.